Geçi tüydü. Garry enem bir-iki sany süýtli sygyr saklardy. Biz sygyryň süýdüni içýärkägem enem geçi tüýdüne höwesekdi. Öýdäkileriň biri dümegläýse, al balam. Ýyljak bagty az-azdan owurtlak goýber. Derrew gutularsyň diýip geçi tüýdüni içirerdi. Geçi tüýdü sowuklamanyň emi ýöme ekeni. Garry enem bu emi goňşy golamlara hem salga bererdi. Bir gezek goňşymyz Jemallaýda agşamara oguljugyny aşyry bize getirdi. Ol hyjyllap agras dem alýardy. Aşyrjyň öýkün sowuklan ekeni. Garry enem agla gitdi de geçimizi sawap geldi. Ol bir käse kızgınjak süýdü çağıjyň agzyna tutdy. Geçiniň süýdü saňa melhem bolar. Howluk manjyk içip goýber. Şondan soň bir näçe günläp aşyrjygy biziň geçimiz ekläpdi. Aşyrjyk her gün bizde kızgınjak süýd içip tiz sagally. Ýakynda Dogduk obama gedelenje bardym. Bir wagtga aşyrjyk inni ökde traktorçy bolup ýetişipdir. Men olara mehman bolanymda sagylýan geçileriň barlygyny gördüm. Mallara ot iým berip ýören Jemallaýda ýylgyrdy da enem pahyr aşyryma geçi süýdüni içmegi öwredip gitdi. Aşyrjan şu günler hem ýerden bir käse süýt içmetini goýanak. Jemallaýdanyň maňlaýyndaky ýortlary maňa öz garry enemi ýatlatdy. Kulagymda bolsa onuň bir wagtky eden sargydy ýaňlanyp giden ýaly boldy. Balam, öz başda hojalyk bolanynda hem gapyňda süýtli geçiň bolsun. Her gün bir käse kızgınjak geçi süýdüni içsek, saglygyňa peýdasy kändir.